Gelnece? He? Bek yegen, berdi Murat yegen. Hakyky dogry adım tutjan sen näme gelnece? Salam. Salam. Daydan gerekdimi? Daydan gerek bolsa dukana gitdi. Bäguli gerek bolsa da mergenler gyy çykarýar, şoňa gitdi. He, daydan gerekdi de. Daydan gerekdimi? Onda garaşay. Be. Toylar toya ulussun, balıt nurunu seçsin, baltiyarlık dövrünne. Sağlandalar sağ salın, dost olur şartlanın, toy gününne şu günne. Toylar toya ulussun, balıt nurunu seçsin, baltiyarlık dövrünne. Sağlandalar sağ salın, dost olur şartlanın, toy gününne şu günne. Öylermede toy olsun, şatlık gülkü köp olsun, bahtiyarlık dövrünne. Salondalar sağ salın, dağsa olur şatlanın, toy gününne şu günne. Öylermede toy olsun, şatlık gülkü köp olsun, bahtiyarlık dövrünne. Salondalar sağ salın, dağsa olur şatlanın, toy gününne şu günne. Tan senin bugün şatlanın bugün gödül dünyada. Şirin şirin sözlerinden ayılanayım ben, gül yüzünü sinamaktan doymadım da men. Şirin şirin sözlerinden ayılanayım ben. Bägül, bir mut ayak çeksene. Näme Bekki? Näme habaryň bolsa soň aýdyrsyň. Dur aýtjak sözüm var. Kerweniň ejesi. Näme kerweniň ejesi? Şu bäguli izarlap börtäşil oglan. Gyýlar, ýene Bekki mi gyýdy? Şol ýeten. Anny täşkelneje bilen şäherden gelen bir daýda, osmakçy daýdadan sen hakda bilip ýumuş buyurupdyrlar. Bar şeýlemişemdi. Yer saňa näme? Waq iýdin dinlesene. O kerwen üçin näl? Egerde biler bolsaň, dinle. Her gün dukanyň ýanyna sen bilen gürleşip duran. Şo şöhrat diýilýän üçin bakym size sawçy geljekler. Näme? Owo, kerwene de şo şöhratyň gyýjygysy Gülnar alyp berjekmişler. Ol oýnamana şähere gitjek diýendir öýdýänmi? Şöhrady oba getirip seni oňa görkedenem kerweniň özi. Yalan sözlemesene yalançy. Wah, maňa näme diýseň şonu. Onsoňam kerweniň özi, öz ejetiniň osmakçy daýdalary gidenini bilmeýändir öýdýänmi? Baý bilýär. Özüm bilibem. Näme üçin sen ýanyňa atylyp gelýän ok, he? Sebäbini häzir men aýdaýyn. Şöhrada sen ulaga mindir dip aýdanam kerwen. Ýöne sen ulaga minmäni gitdiň. Maňa şonu suraty düşürdiýenem kerwen. Atyl kerweniň öýesi suraty düşürdiýdimi? Owa şo diýdi. Näme üçin? Oy. Birden şöhratyň sawçysyny sen ýyzyna gaýtarmakçy bolsaň, hosarlaryňyzda siziň ikiňiziň ulagyň ýanyna düşen suratyňyzy görkezäýmeli. Vesselam. Her tapar ýüzüni alyp goýber, ýa. Şonda da ýörsene gyz. Onsoňam ýene de ne bägül dursana. Veleli ýok. Ýyzynam ýene bir gedekde oýlap tapar.
Gelin mi? Näme diýdi gyýdyn? Yo hiç tatlı. Koy sana. Yeni oğluna deydim. Ýoklugy bikkidir de, samırdar ýörer de. Näme şoňa näme etmişsiz? Kerweni. Ay kerweni. Kerweni. Ay kerweni. Be. Kerweni. Ay kerweni. Be. Bular nire ettiler kanayı be. Ha gelin. Sağıma ne ördün kıydım? Hani bular nire etti? Yupalı mı? Ve. Biya edil ol. Yuvaş eline kıyalı oldu mi? Hani bu körpe nerede kıydım? Ha, inni düşündüm aydım. Malları ot veriyor mi? Ha, ay doğrudanım, şu yuvaş elini görüm diyanım etmeyelim. Neme? Ha, Cuma. Ho, vatta. Han gel oğlum Merik. Ay, yine dilmaz, etmeyelim ay. Selamun aleyküm vatta. Ve aleykümselam oğlum. Han enen nerede oğlum? Ha? Enen gayraqı ova cemaatti. Enen? Oui, enem. Kakam işe gitti günörtan gelerniydi. Kimin kakası? Oui, kakam işe gitti günörtan gelerniydi. Hay. Ecem dükkana gitti. Oui, ecem dükkana gitti. Hay. Bəgul doğanmam işte. Doğanım, bəgul doğanmam işte. Hay. Tapar gellem sport meydançağa gitti. Hovluyun içki daşkı işlerine gelineceğim kimide koyup gittiler. Hay, düşnüklü. Hay, karakollu seni. Var işin bilen boluver oğlum. Bar gidiver. Mesele de vatan. Bar. Bollu mu? İndi dilmaç gerek mi? Men gittim anlatam. Var oğlum, bar gidiver. Hani kıydım senin bana bir azıcık yok çay demlep ver. Çay ver çeli. Ya Allah. Aman ağa. Ho! Selamun aleyküm. Wa aleykümselam berdim raçal gowmy. Gowy. Armadı. Bar bol ödüňe marma. Bar ol. Därläpsiňe. Nemele kerweni özläp ýördüm. Kerwene hol ötraktymyň ýanyny görle sotayda bejerip ýördi ýaňam. Ho, traktormy? Hawa. Surat alýanyň mamay surat alýanmy? Düşüreýinmi şuat? Yo, düşürme gidiber. Kom düşüräý. Ha, bolýa. Sapar geldi. Ağam. Sapar geldi. Mümkün mü? Näme oldu? İşim mi arttı? Aýdyber näme işiň var? O neme? O maňa alyp beren eşigiň kim ana wara? Şugun son geýäýinne. Ýok diýdime. Kelläň ýerindemi? Ol täze bir gezegem geýilmedik.
Men sana öňem aýtdym ýarşda gelirsiň diýip. Kıskanýaňmy ýagam? Bolmasa kerweni beräý. Tölecekmi? Özüňe berilen sowgadan pul berip almaly bollay. Bolýar ýagam, geýäýno. Näme? Gıýlar örnäýsem diýäňmi? Näme diýäň ýagam? Türkmenleşik ýazylym. Sport eşigiň bam diýip soraýarlar. Olimpiada gatnaşjak bolýan. Alaýna ho. Borda, baralay. Ýöne seret kapalayma. Agamyň dordugyny öňem bilýärdim. Yap! Dowamy 90 kilogram agram derejesinde çykyş edýän pehliwanlar ýaşy göreşgeýminde togalak onuň garşysynda gyzyl göreşgeýminde sesirme usulyny ulanmaga finansiýa Ruslan Etkerov maslyk togalak tarapyndan. Şu ýaşyň dowamynda biz togalak duşykda etine bir garşylaşyna may bermeden atmaşlyk adanýan fursatlaryň şaýady bolduk. Türkmenistan Goruluk Ministrliğinin harbi gullukçusu Togalak 90 kilogram ağırım derecesinde şampiyonluğun basagasında ne yeniş kazansa şampiyon olacak ikinci ortamına tutular. Berekella yurcuvay, berekella. Ay, öwrenýän nägençe? Öwren ver. Ağam ýatyrmy? Hawa ýatyr. Finansty togalak ine ýan masa götürüp bir götürme usuly bilen garşylaşyny ýeňmäge finansiýa şu ýaşyň dowamyny tutuşykda ýeke gedegem häzirlikçi arkasyny ýerde girmedik. Pehliwan togalak ýokary derejede çykyş edýändigini bellätimiz gelýär. Näme? Alay men garawşawmy. Daqnay. Ýöne sere 9-dandyr. Garawşaw daqnyp ýeňilip men masgara daýsaň, gaýdyp menden zat almarsyň. Goýu, nämen guşaw, nämen kimanosy? Düşüňde samrap ýatmada oýansana. Bular ýatyrjak galo. Ýene näme boldy? Ejeň bäguli hol bekki çykanyňa durmuşa çykarjak bolup ber. Sen bolsa zatdan habaryň ýok. Kime? Hol bekki çykanyňa. Bekkiden emir gewmy? Şonu aýdýanna. Onna da ejeň onu up arça çykarýa. Kakaň bilen ataňam garşy. Bägül näme diýe? Bägülmi? O çaga näme diýsin? Şol aglap ýörçi. Bekkä barandana, ho kerwene barana müňetse bowdur. Kerwene? Hawa. Wah, ayagym daşy gowy degip durýan. Jaňa deýin niýsem telefonum şu ýerlerde gaçypdyr. Tapmadym. Men gözläýin. Agam, han aýam göreyim. Hani uzat, ýuwaşykdan uzat. Dur. Bay dur. Çiýşi urap duran. Açyljak gelýän. Elleme. Şöhrat. Gel hani. Tapdym. Kerwen gowaglan. Sada. Kakasyny urýada da gowa adamdy. Menim şonu aýtjak bolýanna. Hol ana täşdaýda bara. Kerwen üçin bägli gudoçylyk eljekmişin. Onsoňam hol gaýra kowadaky ana oş diýilýänler bara. Şolum awtu üçin sorak geljekmiş. Şu gelinler ay. Dünýäden habarlar bar. Han gelbersinler wakaly. Menem äjimi tarabyna alan. Neme sapar? Men derrow çaý suwuň uğruna çykaýyn. Kerwen. İbek. Army? Bar bol. Nirden çykdyňa ýüregimi ýardyň lo. Sana bir surat görkezmesem iň salmadym ho. O nämen suraty? Bay bo. Seň istatdan habaryň ýok edýän ha? Nämeden habarym bolmalay? Bägülüň şohrada durmuşa çykkandan habaryň ýokmy? Ýok.
Onun ikisinin halaşýanlygyndan ama baryň ýokmy? Ay goýsan ay bekki. Men sen ýeki gepiňden anamak. Öňömürgedek bulaşdyrdyň. Şonda sen petroliňe bermelim onuň bolýada. Inni ýene öwregedek şöýdäýdi. Edil ikini islemedi ala derin. Yer termederin düşdüňmi? Hemedan da sosa kädi baş ýakyn bolar diýipdirler. Meh. Ene ananmasaň şu suratlary seyredip gör. Belki tanarsyň, he? Şöhrat bilen bägül özlerini suraty düşürmegi menden haýyş etdiler. Eltibem kerweni görkezdiler. Goýa biziň aramyzdan çykdyn diýdiler. Olar saňa hakyt. Gara çomagam diýdiler o. Wo. Kerwen, men senlikdirn o. Men saňa dostum. Näme ýumuşyň bolsa aýdy ber. Vay agy, maýy ödel men taňa näçe tapar aýtdym, çörek ýapmakaň ilki suw çalmaly. Ana gaçypdyr, diýdim men taňa. Barjygyň ýany. Wahy. Wy agy sona. Agy beýdip käý ýapdyrmasana goý, öwrenerde. Wy maýym tenmi goý? Ahy ýaşlarda. Çağa ýumuş buyurdy izinden hem ödüň ylga diýlenne. Han tur, beýdip oturma. Gel öwren. Şunyň etden öwrenjek eken. Vay, maýy gözeljan maýy ýaly gelinler. Dikýän kurtöleriniň dahyry, gün saýyn köpelip ada-wadasy tutuş ahala dollugy. Onyň adogry. Nan yapmanam öwrenerdägi. Salamu aleykum, maýym meneje. Älik salam Jumajan, gurgunmuň. Wy, agy sona. Sen bi Jumajan haçana ýörjek. Waq bägül jandyrmyşa çykaraýyn, ondan Jumaňa mugna çykaryn da. Ay ne diýen ay maýym meneje. Ejem ot bermesene. Gozalym ýaň diýinim şo gurulurdy. Bolly köp gurulma, bar işiň bilen bol. Dogda ho. Meňin täkil gullugym ýatyr. 5 kilo komaly. Ondan soňam daýdan gaýtaňa garaşar oturarok. Agy kim gyda daýdamyň aýdýany? Jeren jallygy. O daýdamyň daýogy jerenmi? Şoňa asla döýlenmen. We iýleraňa ýeti bilen o. Ana gördüňmi? Yeňil ulugam ma diýerler oňa. Şonu aýtsana. Bulam adam saýlan bolup. Qaqaňa çeken damaryň gursun. Yapay. Bar itin gelin ber. Beýdip oturmada. Şoňa öýlenmen. Bägülem halama ýanyna dakjak bolup ýörsiň. Käň gurleýän, gurlemäň. Öýlenmeseň öýlenmäň hiç. Barbyr şoňa öýlenmen. Cuma kaka, bolya öýlener niýde ho? Bahana bilen meni Maşgabady şähere gidersiň. Bor, şäherede giderim. Ýörjügem. Daýdalar, howa ulaşýar. Öýüň ýeriň. Ýadyň günnürde, ýakşam ýagsa ýagy bererdi. Şon niýdene. Agy, dogrudan ama howa bulaşyp başlady. Ýagjak gyşy. Hani.
Ağı gelin şu çöreğin yanmağa çıkarıştırayın ne? Anan ırkılan bişipdir. Çıkar yanmağa. Anada çıkarış. Uy, on soňam gyz bägulliyle ne yadıma düştü. Hani bir anna täç arada. Bäguljan soragyda gidip görmüş diýestim gyz. Ana täş soragyda gider ýalim. Näme men gyzymyň kimligini bilmeýän durmuşynmy? Geli bersin. Edil izini yel çalmağa gaýtaryp goýbereýin. Menime diýenim göýgürtjek borun. Borlo sanacan. Qaharlany vermesene. Gyzyň yetişdi sorana miýdanem köpeli berer. Könülümüz aýdypdyra. Gyzyň sorar münküşi alyp gider bir kişi diýip. Wah olay diýerleňem dogry. Ýöne her kiwenne çağasyn eklep saklap ýetişdiren soň bir awraýlyrak ýere durmuşa çykarasy gelýärdi. Dagy näme? Bolýala gyz. Henir gaý ýok, gopuz ýok. Gelseler gelibersinler, görübersin. Al hani, yür ikimiz öýe barıp gyzgynjak çörek bilen çay içeli. He, bolýa. Onda maýa gödel galanna möýüň oňurursyň da. Elizan, sen mektepden gelýänmi ýa mektebe barýanmy? Öýe gaýdyp barýan. Ha, şeýlemi? Öýe gaýdyp barýan ýene. Diňle, men senden bir haýyşym bar. Bitirmin. Hawa. Neme? Oňşyňyz bägul bar. Hawa. Neşgaty, hutsoň öz eline hoşur. Öýdem hiç mi görkezänmegin. O Elizan. Işin bitdi öyle kerwen ağa. Hay berekella. Bar. Bägul. Kerwen. Sen beýle namarsyň öýtmänim. Näme boldy? Sen edip meni anlap bildin. Şeý adamyň duýgusy bilen bir oýun edilermi? Dursana bägul. Men näme diýenini düşünemem. Düşünmersiňmi? Ol Aşgabatly oglan bilen düşen suratymy allaryn bolup. Kime? Bekke. Näme? Dursana bägul düşünýärin. Maňa hiç de düşünürjek bolma. Ol Aşgabatdaky öýlerine ýaşap ýören gyýdyňy düşünürber. Wah, men samsyk o gurwanlykda düşen suratyny görüp aňdymla. Dursana bägul, maňa da gurramaga maý bere. Maňa hiç de düşünürjek bolma. Gaýdyp men adymam tutma, inemme zat gudurdy. Ey diýmesene bägul. Ondan beýlek maňa inni gaýdyp hatam ýadyma jaňam etme. Mene minni maňlaýymda kyny görür. Ejem kakam kime durmuşa çykasa şoňa da barar. Sen hakyky biwapa kening. Biwapa
Salam. Gelir. Geljege diýdi de. Şu wagt bir almasana. Maral. Ho. Berke. Wi mereden berdi. Şutoy qaydygy. Salam meret. Salam gıyla. Salam. Hani beýul gelmedi mi? Bilmedim de. Geljege diýdi de. Bir hili keýip ýokmy näme mi? Birinden gaty görünýäli. Maral, men beýul bilen gurlaşdym. Bekki bir zada diýipdir. Şeýledirler. Ýene de şu bekki. Haçan özüň gara çomok ýaly. Bekki diýseňizler. Yer bolýagylar. Görüşür. Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Yaşuanlar gelse başlarda çalsa Yaşuanlar gelse başlarda çalsa Yiğitler dans oynasın Gelmeyler yaynasın Toygaları kaynasın Bugün dolsun toyunda Yiğitler dans oynasın Erkek yerlesin. Toygaları kaynasın Ey burmun. Dostlarım götürün bağda Kamsı düşmesin yağda Bugün açıp gülüm toyda Evime gelin Bugün açıp gülüm toyda Evime gelin Ya şu anlar gelse Başlarda çalsa Ya şu anlar gelse Başlarda çalsa Ki. Ha? Näme? Ýene öňküň ýaly beýul bilen kerweniň arasyny bulaşdyrýarmy? Nämäni? Nämäniň şatan aýdyp durna? Ýok, men istadym edem oga bolar. Şu gedegem sen bulaşdyran bolsaň, onu menden gaty görme, düşündiňmi? Bolýa. Aýyrsana. Görberer täli. Ece, otyrmyň. Wi geldiňmi oglum? Haw Ece. Arma göri. Bar ol Ece, bar bol. Neme mergenler gys çykardy oglum. Ha, tuwelemi. Meretsan gelip gitdi. Sen sorady. Be, meret sorady. Özüm soň toy ýerine gitdi. Be, meret geldi diýsene. Ol gyy çykýan ýerde näme işläp ýörkan onuň? Hana Ece men gideýin. Hany biraz sägin oglum. Ha. Otur. Akşam işten gaty giç gelen soň biýmada etmeýin idim oglum. Ýerdenem hiç tat diýmedim. Hünür tan nahara gelenne arkaýynja aýdaýyn idim oglum. Näme hakdy Ece? Näme oglum? Dün Şöhratjan bilen Uğurduň aýarlygyny Çemennaýdan gelip gitdi. Ha, be. On maňa näme habar etmedik ha? Işleýän ýerim bilýär Şöhrat. Wah. Olar bägüllere söz aýdyjy gelipdirler. Forag ide üçin men olary osmakçydaýdan ýanyna dalyp gitdim. Bägülüň sen bilen halaşyp ýörenni biziň dilimizden bir eşitmesinler diýdim bala. Çynymy aýtsam dilime urilmedi bala. Be. Ece. Aýtman oňorupsyň. Düşünýän ýagdaýyňa. Ýöne bala. Sen ýüregiňi giň tutkun gyzy. Dost ara düşenne parasatlylyk gerekdir balam. Bägülüňem seni çyn ýürekden halaýan çyn bolsa, onu olary öz aýdar oglum. Olaýsa edil bir aýdan ýaly bolmaz bala. Allah jan ýüregiňe giňlik salsyn näherne. Hey bol Ece, alad etmesene. Ece. He. Sen ol çağa wagtym aýdyp berýän huduleň bara. Şonu aýdyp beräýdi. Wi oglum, ýigit çykypsyňa. Inni hudu nämäňe gerek? Ece näme üçindir şol huduleňi diňläsiň melýärdi. Aýda. Şeýlen bala. Balam batlana
hayvatlanar balamattan düşeyse huvafi bulutlanar alli alli aylanca akar sular bugunca akti kanat ağıyım yaraşgı tallanca novodana novodon su çekirler kovodon balami hiç süymedi çıkıva gitsin ovodon biten ibisi dağda bir yerin gördüm yüz balamın yürüyüşü tari balam tarğanna yatir yüpük yorgunna enetinin huditi kanat birer kalbina huwa huwa hubalan alle alle yat bala huwa huwa hubalan alle baram yat bala huwa huwa hu Bir kere çay içecek bolsaňam, şol garaşyp oturmalaydy. Bolýala gaharlany ýermetene. Hol gaýry kowadan gurdannalara bilýänsiň. Vay, gurdannalary bilmeýänmem näme? Hazım soňky 5-10 ýyllykda olaň awra ýartyp, häzirki döwrümizden öňe çykan adamy da ol. Ana şolar bize gudoçylyga gelýärmiş. Hay, şeysen aýt keýwany. Bolmasa bir bägüljany özümizin külere beräýellip, halis hok etdiň meni. Köçe sirip, suura talyp ýören ýykmannadan bir giýew bormy? Dodan sallap ýören bir hepbä ol. Biriniň gülýal çagasyna beýdimetene kakasy. Dağ ýal ýigit ýüzi gözü gülüp dur. Sen näme ketçelakamyň güne ýatyp aldyňmy? Hey sana hädidirip bolarmy? Gatam hädidirip bor. Ine gurdannalar gelse boli. Men hädijek. Olaň öňköýren ogullarym edil gurduň özü ýaly adawraýly işleşip görmüşler diýip eşdýän. Ýogsa da olar entek gelen ok gyýdyňa söz aýdanok ýer bugurruňlar nireden çykyp ýör. Erkekler wakan soňundan bilýärler. Ayallar goly öňünden bilýär.